Ey cemaatler, ey Türkmen Müslüman doğallar, imanlı sade milletle, näme gurrun geçti şu gecede? Behterin amal imanın içinde evvel 5 vakt namaz. Haktır, doğrudur. Kan adamlar var. Fitne zaman bolupdur, afet zaman bolupdur. Zehirler harap zaman bolupdur. Awwalin aydilyan zat palani namaz okuyup da näme bolly? Palani 5 vakt namaza qatnaýa-da näme peýdasy bolly? Palani qatnapdy da oğul gydyn şeýtik gezip be. Yaşıma meňdeş palani mescidi bar ýa-da gıybetden başga zat işi ýok diýilýär. Ya häzir özüni dogurlasun, hamana mescide qatnap be, häzir bergisin merenak, ya mescide qatnap be, dogony bilen kepleşenak. Oham şu bir tofor bahanalar, sebepler köp ölüpdir. Oham kan adamlar öz ýandan özü pakirjik, ya düýüp namaz okuyanak, ya hiç cemaate barmalladan, ya okuysa da hewre çalasym okuýa. Ohum hatta inni bir hatta varıptır cemaat qaw diqqat edeýin ha. Kur'an'da aýtýan musulman adam Allah Allah diýse ýüregi jaýlaşar diye. Şuma halkan gelin gyz erkek adamlaryň soragy näme? Biz namaz okuysak ýüregimiz ýarylyp barýar diye gulaýyndan map bilmeýäs diye. Näjire bolýaşy? Men inşallah jogabyny aýdyp berjek. Qadrın bilen aýdyljak görüňliň. Eşitdirin doganjyklara. Hudaýyň ýanyna ýüzgara bolup sataşamasyn. Öten akşam geçip gitdi dämi? Geçdi, derrew geçdi. Bir ýatdyk, bir turdyk, bir ýeje tamam geçdi. Bir döwrümizde geçecekdir ha. Ola qonulukyn şu ýurtda kim padşah barmyş? 2000 ýyl mundadyr, 1500 ýyl mundadyr. Sasani padşahlar barmyş. Eserwam sürlük gitdi hemmesi. Döwür geçýändir ha, biziň döwrümizde geçecekdir ha. Gyzgyn bazary da bolsa, gyzgyn mektebi de bolsa, gyzgyn kelasy da bolsa, gyzgyn danışgasy da bolsa da, gyzgyn bolup duran üýşmelek bir gün tätil bolaýandyr ha. Adam allanmellerdir ha, hemişe kurrun da awwal özüme gerek nasihat kurrun, ondan siz türkmen dogançyklarymyzda ak nasihat da. Şurun giňdat dehret kılıp namazlığa şin men barıp bilemek yürüğüm yarılıp barıya diýip aýtýar. Oham ege okuyarsam da beter çalasym okuyup namazlygy ýygnamasam yürüğüm agzyndan çykyp barıya diýär. Häzir bir gow düşünmeli wurrunşy Kur'an aýdýar, okuyup beraýyn bir teberrük. Auzu billahi mineşşeytanirracim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Allah aýdýar Kur'an-ı Kerimde. Müslüman Allah diýse, subhanallah diýse ýüregi jaýlaşmalydyr diye. Inni bir benden soragy men zikretsem, tesbih sanasam ya namaz okuysak bolsam ýüregim ýarylyp barýar diye men boljak däli. Men jogaby näme bolmaly? Muňa ýol näme aýtmaly? Ýoksa bir adam men howsala bolýan ise bir namaz okuy diýiljekda şeriatda. Ya Peygamberimiz her haçan narahat bolsa derrew namazlyga minýänmişdik. Emme bir sorag bir minýän namaza barsam ýüregim ýarylyp barýar diye. İnşallah ak jogabyny ak dermanyny aýdýyn, ýen aýdýan qadryny bilen aýdylýan görürüň. Awwal qysy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. حديث صحيح متفق عليه. Peygamberimiz aýdýar, şeytan adamın damarlarının içinde kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Adamın kan barýan yerine şeytan barýandyr diýär. Bu bennäni şeytan düp eýeläpdir da.
Ünni näme men waswas etdiye? Namaz okuysa bir neçe etdiyen günahları var, derrew şonu ýadyna salýar. Eger namaz okuysaň, ol egin maşytan aýyrmaly bolýan. Eger namaz okuysaň, o irtibatyň aýyrmaly bolýan, haram irtibaty. Eger namaz okuysaň, o mahbaran aýyrmaly bolýan. Derrew men ýadyna salýar-da, ohum şo zatlarda aýyrsa bir ülajak ýaly. Ya namaz okuymaly bolýar, ya o haram işleň içinde güýmen gezmeli bolýar-da. Onun şeytan vaswas etdiýär näme diye namaz okuysaň o günahları, o etdiýän işleri äp bermeli bolarsyň diye. Onu äp berseň de sen zindigi ýetip bilmersiň diýip men ýadyna salýar. Bir gezek ýadyna salmaýar o şeytanna sen eýäň huzuruny dur arasdaja bolly diýmeýär. Eýäňi bir gün öwürlip barjakdyrsyň diýmeýär. Ey cemaatler, Suriye emme cöz var, emme cöz Kur'an'ın ahirki parası. Hefte yekti vayt yastabil. Kur'an-ı Kerim'in ahirki parası. Emme yetesâelûn. Ondan sonra ve naziat. Bir gayrat edin, bir tercümeli Kur'an-ı Kerim olsa, bir öýde bir bolmasa bername koyun, bir jegedekde olsa şoň tercümesini bir okuydan çıkın. Emme yetesâelûn'dan ta kul a'udhu bi rabbin nâs variyança. Amma yetesâelûn kıyamadın gurrunu etdiye. Ve naziat kıyamadın gurrunu. Ondan soň näme sure gelýär? Abasa ve tewalla. Kıyamadın gurrunu ba. Ondan soň iza şems kuwirat kıyamadın gurrunu etdiye. Ondan soň iza semaa fatarat kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň weylul lil mutaffifin kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň iza semaa shaqqat kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň ve semaa zatil buruj kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň was-semâi wat-târiq yawma tubla as-sarâir kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň sebbih isme rabbik kıyamatın gurrunu etdiye. Bel tu'thirûne al-hayâte-d-dunya wal-âhiretu hayru ve abqa. Ondan soň hal atâke hadîsul gâşiye kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň vel-fecr kıyamatın gurrunu etdiye. Ondan soň la uqsim o da kıyamatın gurrunu etdiye. Hemme suralarda kıyamatın gurrunu etdiye. Bir musulman näjire kıyamat ýadyndan çykarmaly. Görýän kızatlary geň zatdyr ha. Amma yetesâelûndan ta la uqsima warýança. Wel-leyli izâ ýagşa kıyamatyn gurrunma. Wez-duhan içinde kıyamatyn gurrunma. Iqra kıyamatyn gurrunma. Izâ zülzilet şodurşy kıyamatyn gurrunma. Wel-âdiyat kıyamatyn gurrunma. Al-qâriya kıyamatyn gurrunma. Al-hâkumut-tekâthur kıyamatyn gurrunma. Weylul likulli humaza kıyamatyn gurrunma. Ara'aytellezî yukezzibu bid-din kıyamatyn gurrunma. Teppette de kıyamatın gurrunu var. Näjire musulman adam kıyamatı ýadydan çykarmaly. Şu namaz okuyup bilmeye, hawsala bolýar dem namazyň üstüne düşjek. Şoňa Allah üçin aýdýan, men sizin bir eşitsin. Ey insan, ey ayalı erkek insan, Allah'ın huzuruna bir gün durmalysyň, şoňy ýadyna sal. Bu mahal şäherliň içinde, bazarlyň içinde, danışgalyň içinde, maşin, motor gelgidin içinde yıkıcıdın bir gün Allah'a cevap vermeni yattan çıkarama. Şun ekser adamlı bilye haşon pardıgını. Yönü adamların içinde toy, yas, mereke, bazar, akşam yatıp erti turup öz bilmeyen şık bulup gününü geçirip be. Yıkıcı kabırı giriş yanık, yıkıcı da Allah'a cevap vermelidir ha. Sonram aleme berzakte yani dünya bilen kıyamatın arasında ve kıyamet gününe hem ruhu hem gövdesi katı horluğa düşecektir. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetlendir. Bir okuyup çıksın belli olur näme diyor. Şeytan awwal qasid kan baryan yerine bariye. Ohum adam näme etmel awwalin zadi bir kıyamet haçan kıyamete oracakdı belli de. Şayet öýmede yetmedik işte. Şayet ertiye turmadık. Be her hal sen 100 ýaşa, 1000 ýaşa bir gün barmalla. 100 ýaşaňdan soňra da geçen ömrüň gözüsen hiç bolup galýar. Men üstünde kan durmaýyn. Ikilenji görürüm. Ey cemaat. Ey şu biterde okuyup bilmeyen, bilkim şu okuyup bilmeyen niye bilkim dermanın işsinna. Özüm bilýän nipdi bir derdi va pakiriň kulak asıp bilen atda. Geçen heftede görürüň edendir. Ya ahully gitsin özün doğrulasun ni pakir bir dermandan boş galyp
ya öz tekebbürlük edip ya näme qadip fakir boş var ya bir tofar. Ahun özü bir gün iki Allah'a cevap vermeli, qari da cevap vermeli, adançı da, karger de, düktör de, her kim olsun. İnsan Allah'a cevap vermeli. İkilenci görürün Kul a'udhu bi rabbin nasin içinden. Min şerril vesvasil hannas. Ey cemaat, Allah şeytanı hannas attaqıptır. Huday şeytanı hannas attaqıptır. Yani näme? Hop yan qadam şeytan eýlepdir de namaz okuyup bilinakda. Huday aýtdy. Bir jegedek Allah di şeytan anryk durur diye. Hannas diýdigi her haçan Huday diýsen şeytan iýdinek diýe diýdi. Şoň ýanyna durup bilmeýärdi. Hannasın manasy şo. Sen Huday subhanallah elhamdülillah bir zat agdasaňma Hudaydan şeytan iýdinek diýdi. Oğlum bir adam näme etsin? Allah'ın zikretsin. Hamana namaz wagt bolup gelýärde, saat 12 bolupdyr, işte öýle azan çekiljek, bir de okuyup bilmeýärde. Ansatjak etmeli zikri näme? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Hudaýa men şeytanyň şerrinden sakla diýdi. Şonu birje 3 gaýtar aýtsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban beýik Allah'ın adyny tutup durýdy. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birje 3 gaýtar aýtsyn, elinden fereştele çekip gider. Birje gaýtar imtihan etsin. Birje gaýtar imtihan etsin. Kur'an okuyacak bolanda bira auzu billahi diýe, bir de bismillah. Şu ikisini her gaýyn 3 gaýtar aýtsyn ograr. Elinden fereştele çekişerler. Ograk gider, şodur şuna dehrete gaşy. Şonu aýtmagyny özüne agran bilmelilerdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, ey cemaat Resulullah'ın derman söýdüşi. Men wagt azalyp barýa, derman fakat terjemesini aýdyn. Bir adam akşam yatjak bolanda şoň qursagynyň gapdanyna şeytan negeler, ferişte degeler diye. Ferişte aýdar, Allah'ın zikretde yat. Ey adam, Hudaý zikretde yat, gaýrat et, gowluk bilen giýjäň yatjak bol. Şeytan aýdar, bir haram zatla ýadyna salyp, ay ertaşam okuyorsun. Ýene 10 dagadan soňram oky. Şol seriallaryň öwünde, filmleriň öwünde ya haramyň içinde, ay sen günahkar ahim, sen Hudaý zikredeniň näme peýdasy bar? Ay sen mal dehretiň sen iň haram ahim. Ay sen bir zat ahim, ay sen biderek adam diýip, näme etjeksen erti bir unup on şeýle ýatyrýar. Şylay diýen görüňüm Resulullah'ın mübarek dodugynyň arasyndan çykyp ummatyny eşitdiren görüň. Adam yatjak bolanda musulmanyň gapdanyna ferişte digelýär, şeytan digelýär. Üçüncü peygamberimiziň sözi. Ey cemaat, derman görüňdir, haýyrlanyň. Bunu teberrük okuyayn. İza istayqaza ahadukum min manamihi fatawadda falyastanfir thalathan fe inne'ş-şeytan yabitu ala khayashimihi. Rawahu Muslim. Hadisun sahih. Peygamber aýdypdyr, derman aýdypdyr, Resulullah aýdypdyr. Canymyz, malymyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň aýdypdyr. Ey musulmanlar, akşam yatıp erti turuňyzda ya selallik wagt ya daň atanna ya azan çykynda ya qamat diýende hulasy turuňda dehret kılaňyzda 3 gaýtar burnuňyzy felyestenfir Arap dilinde yestenfir diýdigi o düşüneýliň eliň menen agzyňa 3 gaýtar agzyň çaýkandan soň burnuňy 3 gaýtar suw çekmek we şonu pıňşyryp burnuň içindäki suw ep bermek. Peygamber aýdypdyr, şonu 3 gaýtar burnuňyň daşyny ýuwmaň, burnuňyz bilen suw çekden burnuňyzyň suwuny ýakşy zyňyň daşaryk, şon şeytan adamyň burnuna ýatýandyr diýipdir. İnsanyň zahir bedenini mikropşinasly diýe, ey cemaatler, Resulullah'ın derman aýdan sözi mikropşinaslaň aýdýanyny özden İnsanın zahir bedenini in mikrop kän ýüşýänler adam ýatanda burnunyň içi diýip. İnsanın zahir gowresini in mikrop kän ýüşýänler adam burnunyň içinde.
İnşallah şunu akşam yatarsınız. Erti sağaman iman menen sağaman öğrörsünüz. Şonu dehret kılınızda şu Resulullah'ın derman sözünü yada salın. Elin menen burnun edip su çekmeli ve şonu pınşırmalı. Şonu gerşinizden yük ayrılan yalı ihsas edersiniz. Şu şeytan şu hafa çıkıp gitiyedi. Nem deyip Müslüman adam bilmenşik bolmalısın. Resulullah'ın derman sözü. İmam Azam Ebu Hanife'nin hükmünde sünnetçi. Sünnet-i müekkede. Bayet dehret kılanda Resulullah'ın ak sünnetinden burnun üç kaytar yuğulmalı. Köplerçe hasta zenanla fakat burnun daşını yuğuyalı. Resulullah'ın sünneti bitmedi onların. Şunu koç edip pışkırmalı, pınşırmalı, şu burnun suğunu zınmalı. Burnun suğu kan olsa, dövründeki adam şuluk bolsa, dövründeki mülahaz edecek bolsan, yürükleri bulaşmaz yali, onu yoşanrak hali mülahaz edersin ol öz yerine. Yönü burnun daşını yiyip savuşmalıdır. Peygamber aydiye, akşam yatağında şeytan adam burnuna yatayanlar diye aydiye. İn hafa, zahir bedenine in mikrop işleyen yer öyle. Ini bir de bir yolunun miri oldu. Arasında imanın içinde yaşar, şeytanı özünden daş edecek bolsa.